Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hepdeniň jeminiň leýartyňy. Gepleşikleri Pragadaky studiodan men Ýogşan Annurwan alyp barýaryn. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlyk Radiosynyň web saýtyna iň köp okulan habarlaryň we iň köp dinlenen gepleşikleriň başyny Serdar Berdimuhammedow sewitlerde bazarlar aýlandy. Lewapda emel sowda tekçeleri gornarly diýen atlan çap edilen habar we gepleşik çekýär. Şeýle-de Azatlygyň okujulary Türkmenistanyň ilkinji prezidenti Sapar Murat Niýazowyň ölümine 15 ýyl boldy. Çäklenirmeler gowşady. Aşgabatyň bazarlaryna dollar we altyn satylýar. Telekeçiler töleýär. Lewap bazarlary Kiçi Berdimuhammedowyň nırh barlyklaryna taýýarlanýar. Lewagyň we Marynyň häkimiýetleri bazarlardaky bahalary mejburi arzanladyp Kiçi Berdimuhammedowy garaşýar diýen atlan çap edilen habarlarymyz köp okulan bolsa, gepleşiklerimiz köp dinlenýär. Bu hepde Azatlygyň web saýtyna giren okujularymyz türkmen görnüşleri 51-nji hepde atly foto sergimizde Adia 360 talak telefon arkaly nikany bolmak diýen atlan çap edilen videomda köp tomoşa edipdirler. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jem programmamyzy dinleýärsiňiz. Bu hepde Türkmenistanyň bazarlaryna we resmi habarlaryna soňky döwürde weripe baskanjaklaryna barha ýokary galan Serdar Berdimuhammedow goşadyrnak içinde baş gahrmanlaryň birine uruly. Sewitlerde onuň saparlaryna nähilleri bir ýardam, wagtlaýyn hem bolsa ardançylyk ýa ada galmak mümkinçiligi hökmünde garaşlanmagy habar berilýär. Ýöne bu ýagdaý önüm önürjileri öz harytlaryny bazaryň göterýän wagtyndan satmak isleýän raýatlaryň kanuny isleglerine we bäkwitlerine o diýen dogry gelmeýär. Türkmenistanyň soňky 30 ýylda bahalary kontrolly edip nyrhlar bilen görüşmeginiň şol wagtda ykdysat taýdan uly mümkinçiligi bolan ila sany uly bolmadyk ýurdun her azyk gyçylygy ýagdaýyna düşmeginiň sebäpleri barada ykdysatçy bilen söhbetdeşlige geçmeden bu temadan kärdeşim gözeliň taýýarlan maglumatyny bilelikde dinläýin. Türkmenistanyň häkimetleri telekeçilere bahalary arzanlatmak üçin batyş etmegini dowam etdirýärler. Telekeçiler öz gezeginde ýitki çekmezligi üçin sowdadan saklanmaga mejbur bolýarlar. Azatlyk Radiosynyň habarçylary Lewapdaky we Mardaky soňky ýagdaýlar barada habar berýärler. Ýurdun günde orundaky Lewap ýylatynyň ýaşaýjylary täze ýyl bayramçylygynyň öňü tirasynda şuňlar et satyn alyp bilmeýärler. 24-nji dekabrda et dukanlarynyň hemmeti diýen ýaly ýapylypdyr. Bu barada habar berýän Azatlyk Radiosynyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan gatnaplaryň söýlerine görä döwletiň etiň her kilogramy üçin 30-35 manat derejesinde ketkilen bahasy etiň önümçilik narhyndan has arzan gatnaplar diňe bir girdejilerini ýitirmän eýtem agyr ýitki çekerler. Habarçy telekeçileriň sowdadan ýüz öwrüp häkimetleriň bahalary arzanlatmak siýasatyna garşy nägilelik bildirýändiklerini habar berdi. Telekeçiler önümçilik çykdyjylary göz öňünde tutulanda etiň hakyky bahasy her kilogram üçin 150 manatdan pes bolmaly däl diýip hatap edýärler. Bu aralykda Mardaky telekeçiler hem sewit häkimetleriniň bahalary zor bilen aşaklatmak üçin edýän basyşy sebäpli agyr ziýan çekerler we sowdany besetmäge mejbur bolýarlar. Azatlyk Radiosynyň Mardaky habarçysy häkimetler tarapyndan etiň 1 kilogramy 35 manatdan diýilip keskitlenen narhyň malyň iýmeti we garaşygynyň çykdyjy nokta nazaryndan önümçiligiň bahasyny ödemeýänligini aýtdy. Şol sebäpli vice-premier Serdar Berdimuhammedowyň sewite eden saparynyň dowamında bahalaryň zor bilen aşakladylmagy saparyň ýa-ni destine et dukanlarynyň we supermarketlerdäki et tekçileriniň boşap galmagyna getirdi diýip habarçymyz 24-nji dekabrda gurrun berdi. Lewaply telekeçileriň söýlerine görä Serdar Berdimuhammedowyň sewite baryp gören bazarlarynda et hatarlaryny doldurmak üçin saparyň öňü tirasynda yerli gassaplar etiň her kilogramy 20 manatdan satmaga mejbur edilipdir. Marda prezidentiň oglunyň sapary wagtynda kafelere we restoranlara işlemek gadagan edilipdir. Beşerýän naharlaryny öýlere eltip bermek bilen uzak baslap oňuşan yerli azyk nokatlary şol sebäpli küňläp doly ýapyp durupdyr.
Ýurdun mali we ykdysady puwdagyna ýolbaşçylyk edýän prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedow Balkan daşy Liwap we Mary vilayatlaryna 20-23 dekabr aralygynda eden saparlarynda yerli bazarlara baryp görüpdi. Döwlet telewizionysy sapar baradaky reportajynda bolçulukly we arzan bahaly azyk tekçilerini şeýle hem hökümetiň siýasatyny wasp edýän söwdegärleri we alyjylary görkezipdi. Azyk meselesi Serdar Berdimuhammedowyň üns berýän uğurlarynyň biridir. Şu ýylyň maý aýynda azyk nowatlary onuň ünsüni çekdi. Serdar Berdimuhammedowyň nowatlaryň prezidentiň awraýyny bozýandygyny aýtmagyndan soň Aşgabatda nowatlar gadagan edildi, emma paýtagtda we tutuş ýurtda azyk ýetmezçiligi meselesi şu çaka çenli çözülmedi. Gaýtam güýçlendi. Udaga çeken ykdysady krizisiň çäginde Türkmenistanyň ýaşaýjylarynyň köpçüligi azyk üçinçiliginde gitdigiçe köp kynçylyk çeker. Hökümet subsidiýalenen önümleriň satywyny gejikdirýär we çäklendirýär, täjirçilik bahalary ýokurlanýar. Ýurdun häkimetleri nirk siýasaty barada ilata düşündürüş bermeýärler, statistikany çap etmeýärler. Tarp edici tebedi düşünjesi ýurtda düýkden ýok. Şol bir wagtyň özünde de Türkmenistanyň häkimetleri agyrlaşýan meseleleri çözmegiň ýerine problemalary ýaşyrmagy dowam etdirýärler. Bahalary emeli usulda aşakladýarlar. Nowatlary gadagan edip iratyň nägileliginiň ýüze çykmagyny ýatyrmaga tynanşýarlar we resmi taýdan abadan durmuşy wasp edýärler. Türkmen telekeçilerine nirklary aşaklatmak boýunça edilýän soňky basyş koronavirus pandemiýasy sebäpli 4 aý töweregi dowam eden çäklendirmeleriň ýany gowşadylan wagtyna gabat geldi. Awgustdan bäri söwda azyk hyzmatlar we güýmençe karhanalaryň ýapyk durmagy müňlerçe telekeçini we işgäri girdejiden doly mahrum etdi. Hormatly dinleýijiler, kärdeşim gözeliň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hawa, Türkmenistan Nevit gady baý ýurt. Şonuň bilen bir wagtda bu ýyl Aşgabatyň orsiýete satýan gazynyň hem ikisi köpelerini gaýdylýar. Hataýa satylýan gazdan bolsa 6 milliard dollardan gorak kirişde gelenligi. İkinci tarapdan bergileriň üzülenligi habar berilýär. Şol wagtda gazyň wakaty hem ýokurlandy. Emma Türkmenistanyň azyk gytçylygy, ykdysat çökünlük, işsizlik, garyplyk saklanyp galýar diýip synçylar aýdýar. Türkiýedäki inflyasiýa ýagdaýlary hem türkmen migrantlarynyň daşarda gazanç etmek mümkinçiligini azaltdy. Azatlyk şu we beýleki ýagdaýlaryň sebäbi mümkin bolan çykargalar barada Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň olarky başlygy, Şwesiýada ýaşaýan türkmen ykdysatçysy Hudaýberdi Oraz bilen söhbetdeş boldy. Hormatly dinleýijiler, bu söhbetdeşligi dinläp, siziň hem öz pikirleriňizi, tejribeleriňizi, garaýşlaryňyzy paýlaşmaňyza garaşýarys. Bize ýazyň, telefon edin. Hudaýberdi habarlardan bilşiňiz ýaly türkmen häkimetleri täze ýylyň öňü syrasynda bazarlardaky nyrklary gödegçilik güýçlendirip, bir tarapdan üpçün edildi diýilen azyk howpsuzlygynyň ýokdugyny tasdiklasa, ikinji tarapdan ykdysat çökünlükden ejir çekýän eli hukum aşgarlary az wagtlyk kem bolsa gollajak bolýany çalym edýär. Emma bu ýagdaý önüm önürjülerde nägilelik töredýär. Bazara çıkaran et önümlerini döwletiň talap edýän bahasyndan näle, bazaryň öterýän bahasyndan satjakdygyny, ýanyny söwda etjek därligini aýdýan adamlar hakynda hem maglumatlar gelip gowşýar. Ykdysat çökmünni şu ýagdaýlar bilen bagly öz pikirleriňizi paýlaşsaňyz. Türkmenistan näme üçin 30 ýyllap agyk bolçulugyny döredip bilmedi? Her bolýan zatlara nähili baha berip bolar ykdysatçyň gözü bilen seyredilse? Birinciden ol Türkmenistan şu özbaşçak bolundan beri şu 91-nji ýyldan beri ol şu hiç wagty bir hakiki iqtisadi halkara tertip düzgün boýunça bir düzgün iqtisadi ýollar bilen ýörmedi da ol edenetlik ogurluk şoň üçin Türkmenistan agyr ýagdaýa düşdi da. Egerde mysal üçin şu bahalar boýunça ýadymyzda bardyr. Wagt bilen şuňlar ýa-ni şonu güýç bilen ütköçjek ýa saklajak bolýarlar ýa peşençek bolýarlar da ýöne baha diýen zat bar, baha öz akymyna gitmeli da. Mysal üçin palan ýerde palan wagty şu bazara çykarsam erkin bahadan ana şol bahasy bolýar da. Egerde sen onu şu güýç bilen saklajak bolsaň ýa peşençek bolsaň ol tersine bolup çykýar da. Ol gowluga çek bolýan adamlaryň üçin de tersine şolary da ýamanlyk bolup çykýar da.
Onda şu bazar kanunlaryny äsgermezlik etmek, ýokardan dolandyrmak meselesi hem önümçilik ýa çekýär, hem şu ýurtda dörep biljek awadançylyk hem ýa çekýär. Şeýle bolup çykýar. Siz şeýle diýmek bolýan. O misal için aydaly her hili yurtlar, her hili bir yurtlar ýagdaýy var da aydaly bir öňkü Sowet respublikalar kursak da misal için diýelim Moldawiýa ýa Tajikistan ýa Türkmenistan al kursak da her kim bir öz ýagdaýy var da. Ýöne Türkmenistanyň var, Türkmenistan gatty gowy ykdysady ýagdaýy var, şu hemme taraplaryndan ösmäne da, ösme bir wagt ösküdürdi, bir wagt doğrudan şu Şwýçariýa diýsem Şwýçariýa doğrurdy, Kuwait diýsem Kuwaytdan bolar. Olurdan ömrümde olurdu da. Yönü var. Bir edilmeli şu hakiki iqtisad kanunlar esasında yurdun içinde kanun esasında yollar düzülmelidir da. Yönü o zatda hiç vakt Türkmenistan'da 91-nji ýyldan soň eger hem yurtlar Yamandan ýaşydan buçuk bir ediştiren olsa da Türkmenistan asla şu yanına da varmadı da. Şu hem şu iqtisadi kanunların karşısında oldu. Şoň üçin hem halk şunlar agyr ýagdaýda ýurdum agyr ýagdaýda. Indi Hudaý berdi, siz ýaly öňkü resmiler döwlet işine jogapkar işlerde işlän öňkü resmiler bilen iki çak gurrun etsen, olaryň hemmesi şu ykdysady kanunlaryň ilkinji ornuna bolmalygyny, prezidentiň sözüniň şu ykdysady kanunlara garşy gelmeliligini aýdýarlar, şoňa düşünýänliklerini bildirýärler. Emma Türkmenistanyň şu soňky 30 ýylyň birinji böleginde 15 ýylynda hem şu prezidentiň aýdanlady kanunlar, ykdysady kanunlar ikinji, üçüncü orna süýşürildi. Häzirki prezident döwründe soňky näşirlerde ýene şu ýagdaýyň dogam edýänini gaýdylýar. Şoň bilen birlikde bir diňe bazardaky narxlar önürjüler wagtda däl, hem valyuta meselesinde de şu prezidentiň islegi ýa-da ýokardaky bir adamyň islegi kanuny urlýar. Ykdysady kanunlar nazarda tutulanyk. Siz ýaly öňkü resmiler şu ýagdaýy düşünýänliklerini aýdýarlar. Şoň bilen birlikde häzirki resmileriniň bir toparynyň şunu düşünýänligi barada maglumatlar var bizde. Näme üçin şu ýolbaşçylar prezidentiň ykdysady kanunlara garşy edýän hereketlerine garşy durup bilen oklar. Näme üçin öz sözlerini aýdyp bilen oklar. Sebebi olaryň öz ykbalyny da degişli ýurdun ykbaly bilen bilelikde sebebi olaryň özlerim soňra şeýle ykdysady siýasatyň pidasy bolýarlar. Wezipesinden aýrylýarlar. Näme üçin hiç kim şu mesele işleyen wagtynda prezidentiň öňüne çekmäge finan sonok ya şeýle finansklar netije beren okmy? Görýän birinciden wara men ýa-ni kim näme diýeni bilemok da, ýöne şu daşyndan şu kim nähili özüni alyp bardy, belki gören eşiten adamlar aýdyplar da. Men şu öz bilýänimi o dogry näme dogry aýry ururum da. Ýöne şu elmidamydy şu Niýazow aýdýatym, Niýazow elmidamydy şu tanqid edýät, aýna öýle de beýle diýip. Ýöne şoň üçin şu içinde bolanda da elimizden geleni etdik. Yöne ol düzülen ýa-ni jenayet topa da aýdy otursaň bir ulakon gurrun da hemme tarapdan ýa-ni şoňa adamlara garşy çykyp şoňa adamlar ýok etjek bolup güýje undyýan ýaly iş edildi da. Eger şol isleg bildirseler, düşünseler şu halky ýurda nähili agyr ýagdaýa getirenlerinde, eger şu halkymy ýeňirlik bir ýurdu düzeltjek bolsalar, ona ýollary apansat. Indi halkary gurulmalar bar da, halkary valyuta fondu var, Dünya Banky var. Hemmizin şolary kömegim ediljek, başga da bir topar ýankylar bar da. Hem bir kömegim ediljek, ýa-ni kömegim beriljek, hemmiz zat ediljek şol üçin de. Eger şol edýin diýseler. Yöne olaryň maksady başga. Şoň üçin men pikirimçe olar şu ýol bilen gitmezmi kadýenda. Ine bir pikir görüm da, ine häzir ine şu narxlar bar diýdi. O şolary düşünmän otyrmy da, ine şu ogluny berýär, aňyrsy bahalar seredinde. Bahalar şu ogluny duran baran wagty bir baha, oglunydan wagty ikinji baha. Şu näme gerek şoňaly ýankylar. Özüni oýnatmak, özüni kemsitmek. Inni Hudaý berdi, şu käbir synçylaryň saklamagyna görä şu Türkmenistanyň ýagdaýynyň aňyrsynda ýurtdaky tebigi baýlyklar ýatyr. Şu ýurtda şu ingliz dilinde şu nebit näleti, gaz nälet diýen ýaly bir söz bar da, şu baýlyklar
şu häkimetlerin şu bazar kanunlaryny äsgermeliligine ya beýle kanunlar hem äsgermeliligine, halkary düzgünlerine boyun bolmalygyna mümkinçilik döredi diýen pikir aýdýar käwirsinçiler. Soňky çykan habarlara görä Orsiýet Türkmenistandan alýan gazyny köpeldi. Şol sanyny Hytaýa satylýan gazyň hem möçörler artdy. Bu ýagdaýlar Türkmenistanyň ykdysadyýatyň diversifikasiýa edilmegi barada keserip çykan zerurlugyň ýene ýyk hatarlary zyňylmagyna getirip bilermi? Gazyň wasatynyň ýokarlanmagy ýa beýle kızatlar umumyň Türkmenistanyň şu girdijileriniň köpelmegi ýene öňkü ýagdaýyň gaýtalanmagyna, ýene şu ykdysadyýatyň beýle kurlaryna göz ýumulmagyna getirip bilermi? Täsir edip bilermi? Sebäbi soňky döwürde şu importyň orny tutýan önümleri köpendirmek meselesi näme de bolsa meclislerde gozgalyp başlandy. Birinciden şu yankıdığına şu aydiliyatı da yani aynı Türkmenistan'da o krizis dönüldüğü sebebi o şu gazın neftin bakası kaçtı şu yani satıbilen nokta her zaman olsa bilişiniz yani ağzından 7-8 yani gazın bakası kımmatıdı da yine eğer de sonralı şu yani gazın bakasına bağlı olundu onda şu at yani Türkmenistan halkı kulliyali aşama beğenmeli yani bir girdi alıp başlamalıda yönü hiç yani yok aşağı zaten. Sonunda o yani everde o doğudanım yanınız doğru o everde bir sebebi var bir sebebi şu yani Türkmenistan şu iktisat kanunları olmayan sebebi o şu Türkmenistan'ın baylığı. O sebebi everde haysiz bir yurttur alıp korsak da şu yankıdan mesela Moldova diyeli belki Ermenistan diyeli şonlar yurttur şu yankılar gizmeli oluyor da sebebi olur yankı everde mesela şu halkary gurumlar bilen demokratik yurtlar bilen işeşek olsun kömek soracak olsun onu birinci yerde şu talafy şu iktisadi kanunlar bilen yankı bolmaly oluyor da şu yurtlar. Ayona onlara 100 man yaşamanın mümkünçülüğü barlar. Sonmasa o uğurlamanı bir mülkü var yurtlar. Onlarda o yol başçılar her hili yollar bilen şu yani iktisat kanunları bolmaya da onlar yani şu uğurluk yolu oluyor da. Onda şu gazyň bahasynyň galmagy ýa-da eksport edilýän gazyň köpelmegi ýene de şu ykdysadyýatyň diversifikasiýa edilmegine ziýan ýetirip biljek da siziň pikirinizçe. O ziyan yetirilecek. Yani bir sebep var da yankıdan şu birazcık yağdığı kovuluşu. Eğer de bir taraftan eğer de şu yankı nerazısılıklı köpülse halkın arasında ikinci sebebi eğer de şu demokrasi yurtlar halkara uğramalar birazcık basış bildirseler. Yani görüp da özünüz. Mesela Belarusya'da bir çöp kalsa lokon kıyıkılık hem biz üstünde hem en azından Türkmenistan 30 yılın devamında şunlar ağır yerdeydi de ağır yerdeydi. Hiç bu şöyle hem belki demokratik değil yurtlar hem de Koreyali. Halkara kurumalarım bir Koreyali. Bu da başlansınız öyle. Indi şu halk nägilelik bilirse diyen pikir aýdýarsynız da. Soňky döwürde Türkmenistanlylar, daşary ýurtlardaky Türkmenistanlylar, zähmet migrantlar nägileliklerini barha köp bildirip başladylar. Şoň bilen bir wagtda ene Türkiýedäki inflyasiýa ýagdaýlaryndan çen tutuldy. Türkmen migrantlarynyň daşary ýurtda galan etmek mümkinçilikleri hem azalýar. Şular aralykda ene Türkmenistan gazyň bahasynyň galmagy, gaz eksportynyň köpelmegi bilen baglykda şol migrantlara kömek edip bilermi eger şu öz adam resurslarynyň ýurdun içinde doğrudan hem ýurdun ösüşi üçin peýdalanmak islese şu migrantlar meselesinde näkiler ädim edip bilermi şeýle da garaşýarsyňyz? Görüyorum, eğer de hakiki islik bildirseler var, islik bildirseler. Mesela Şınayda'da şu adamlar var, gitmen 2 milyon toğru halk iddiasına çıkıp Bilya'da. Eğer de şunun içinde işlendi de şu neçe baylık getirecek yurdu halkı da. Şu adamlar öz yurdun için. Yönü. Yani şu adamlar birinciden var. Niyazın doğrunda da aydiyatlık da mümkünçülükler etmeli. Eğer de bizde özümüzde mümkünçülük olması belki şu orsiyette zaten daha deyip de. Ay olur ona koşulur, bulur bilen böyderler, öyderler. Ay onlar gurrun tapman değiliyeti de. Yine mesela Şınayda'da Özbekistan'a her yılda 5 milyar euro pul geçiriyorlar da. Tacikistan'da onun 3 milyar adamlar geçiriyor pul da.
şu işleyenlerden. Şu adam aytýatykda şu Türkiýe adamları bilen ya da olmasa şu Türkiýe Aziýadan gelen adamlar bilen bizimkiler işleşmek şolar bilen deň bolmak gatyk biraz kıyınrak da. Rossiýa diýeli, Kazakistan diýeli şoňa ýerde bizimkiler ýene olar bilen deňleşibiler şu işleyen adamlar bilen. Ýok, o girizdiler şu ýanky wiza diýdiler, şeýze diýdiler, olar öýerde ýanky oň bilen bileşir, buň bilen bileşir diýip. Ýöne hiç ana görüp otyrsda, hiç kim bilen bileşirim ýok, zadam ýok. Olar bolsa ilçhanlar bar, ilçhan. Gizi undi şolaryň hyzmatynda. Adamlar bolsa işläp bir topar pul ýurduna goýup otýar. Çoğun bolsa 4-5 ýyl işleýän adamlar gelip bolsa öz biznesini açyp otýar. Özbekistanda, Tajikistanda, Kırgızstanda. Ýani mümkinçiligi ýok ýurtlar. Mümkin. Türkmenistan wara öz içinde wara dowla adamlar şu işleri üçin etse bolýar da. Yadımızda olsa Sovet döwri Türkmenistana gelýärdiler. İşlemani kazanmany. Bagışlaň sözüňi böleýin. Eger Türkmenistan doğrudan ýagdaý üýtgetmek islese, kanunlaryny aýdyşýaly Türkmenistanyň esasy gymmatlygy hakykatdan hem adam diýen düşünje, adam diýen ýörelge uýan bolsa, hem ykdysady kanunlar wagtda, hem öz adamlaryna garaýş wagtda geljek ýylda nähilleri bir oňyn özgörüşlik edip bilermi? Şoňa umidyňiz barmy siziň? Öňe aýdýan egerde şu sebäpler bolsa, ýani biraz halkyň narazyçylygy şu häzirki ýagdaý bilen. Soň bolsa şu ýagdaýy görüp taşary demokratik ýurtlar, halkara guramalar başçy görkezse, ana onda bolýarlar. Bolmaz. Hudaýber Durat gepleşigimizde gatnaşyp beren gurruňyz üçin köp sag bolun. Bolýar, sizem sag bolun. Türkmenistan'da internet böwüdini Sayfon 3 ulgamy bilen böwüsüň. Azat habar email welisi derweze.net adresine mail uratsaňyz Sayfon 3 ulgamynyň indirme faýly mailiňize geler. Onu akıllı telefonuňyza ýüklenigizden soňra petiklenen Sultanda Azatlyk radiosynyň web saýtyna bökdüňiz we hupsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Egerde Sayfon 3 bada wat interneti birikmese, tilsimi öçürmän biraz wagt garaşmaňyzy maslahat berýäris. Sayfon 3'ün indirme faýlyny almak üçin Azat habar email belgisi derweze.net adresine itilendik mazmunny mail uguradyň. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen hepdeniň jeminiň nowatdaky sanynyň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinleýäniňiz üçin köp sag bolun. Onu Pragadaky studiýadan men Ýogşan Urban alyp bardym. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.